Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı olsun hormatly radio dinleyijiler. Şu gün 2017-nji ýylyň 28-nji marty hepdeniň tişenbe güni efirde habarlar gündüligi. Gepleşigimiziň esasy bölügini başlamadan ozal täzelikleri dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdi we tanış edýärin. Gürjistanyň biometrik pasportlaryna eýe bolan raýatlary 28-nji martdan soň Ýewropa Birleşigine gerýän ýurtlaryň aglabasyna wizasyz seýahat edip bilerler. Ýewropa Birleşigi bilen ýakyn gatnaşyklaryň ugrunda uzak wagtlap tagalla edip gelýän we şol bir wagtda ortaýatyň öz täsirini güýçlendirmek boýunça hereketleri bilen ýüz-ýüz bolýan Gürjistan bu waka sabarsyzlyk bilen garaşypdy. Ýewropa Komissiýasy 2015-nji ýylyň dekabr aýynda Gürjistanlylar üçin wiza çäklendirmesini aradan aýyrmagy teklip edipdi. Viza düzgünlüğünü aňsatlaşdyrmak meselesi boýunça gepleşikler Ýewropa Birleşiginiň agdalarynyň arasynda kynlyk bilen alınıp baryldy. Gürjistan üçin aňsatlaşdyrylan viza düzgüni ýurdun raýatlaryna Ýewropa Birleşiginiň Britaniýadan we Irlandiýadan başga ähli ýurtlaryna vizasyz seýahat etmegine mümkinçilik berer. Birleşen Ştatlaryň Senaty Çernogoriýanyň NATO girmegi baradaky ýüzlenmesini ses köpçüligi bilen tasdiklady we bu Balkan ýurdunyň harby birleşige girmegine ýol açdy. 27-nji martda geçirilen ses berişlikde senatorlar 97 ses bilen uzak wagtlap dowam eden çekilişiň soňuna çykdylar we bu karary tasdiklamak boýunça hepdeniň aýagynda ses berişliginiň geçirilmegini goldadylar. Kongresiň ýokarky senaty geçirilen ses berişlikde gelinen bu karary diňe iki senator garşy çykdy. Birleşen Ştatlaryň tasdiklamagynyň soň Çernogoriýanyň NATO birleşigine agda bolmagy 28 agda ýurdun diňe biriniň Ispaniýanyň tasdiklamagyna bagly bolar. NATO'nun gündogry tarap ýaýbanlanmagyna garşylyk bildirýän ortaýat Çernogoriýanyň birleşige goşulmak boýunça islegine näýgilik bildiripdi. 100den gowrak ýurt Birleşen Milletler Guramasynda ýadro ýaraglary boýunça global gadagançylygy barada diskussiýa başladylar. Emma dünýäniň iň täsirli ýurtlary duşugy boykot etdiler. Birleşen Milletler Guramasynyň 123 agda ýurdunyň gatnaşmagynda geçirilen duşukda döwletler ýadro ýaragyny gadagan edýän ulalaşygy durmuşa geçirmek boýunça öz garaýşlaryny öňe sürýärler. Birleşen Milletler Guramasynyň ýaragsylanmak meselesi boýunça baş wekili Kim Van-Su gepleşikleriň başynda söýlen sözünde ýadro ýaragy boýunça ýaragsylanmak meselesinde öňe güdüşlük gazanmagyň şuun has gyssagylydygyny bellädi. Birleşen Ştatlar ortaýat Hytaý we ýadro ýaragyna eýe bolan beýleki ýurtlar duşuga gatnaşmaýarlar. Washington gadagançylygyň işlemejegini we halkara jemgyýetçiliginiň mesele dowamly çemeleşmelidigini aýtdy. Birleşen Ştatlaryň Birleşen Milletler Guramasyndaky elçisi Nikki Haley gadagançylygyň ýaragsızlanýan we parahatçylygy hem howpsuzlygy saklamagy çalyşýan ýurtlary çäklendirjekdigini, emma onuň öz sözü bilen aýdylanda erbet aktyorlaryň oňa goşulmajagyny ýa-da berjay etmejegini aýtdy. Türkmenistan Atamrat şäherinde täze aeroportun görnüşine we guruluşyna degişli tender beýatlaşligini elan etdi. Media maglumatlaryna görä Türkmenistanyň günbatarynda ýerleşýän Liwap ýylaýatynyň Atamrat şäherinde guruljak täze aeroport babatynda göz öňünde tutulýan talaba laýyklykda ol her sagatda 100 ýolagça hyzmat etmäge ukyply bolmaly. Atamrat şäheri 1999-njy ýyla çenli Kerki diýilip adlandyrylýardy. Onuň häzirki ady Türkmenistanyň öňkü prezidenti Saparmurat Niýazowyň kakasy Atamrat Niýazowyň hatirasyna dakylypdy. Käbir maglumatlary görä bu şäherde täze aeroportu gurmak boýunça tender beýatlaşlygy mundan öň hem hususan 2010-njy ýylda elan edilipdi. Azat Ýewropa Azatlyk Radiosynyň habarçylary ortaýatyň gün ortasynda ýüze nikaply hüjümçiler tarapyndan urulyp ýenjildi we talandy. Azatlyk Radiosynyň Rus kullugynyň habarçysy Sergey Khazov-Kassiy we operator Andrey Kostyanov Krasnodar regionunyň Kropotkin şäherçesinde ýaşaýan mehmanhanasyndan çykanlarynda birnäçe adamyň hüjümine sedebar edildiler. Hüjümçiler zäherli gaz balonlary ulanyp jurnalistleriň kompýuterlerini, telewizion gurallaryny we şahsy zatlaryny elinden alypdyr we piýada gaçyp gidipdir. Jurnalistler Krasnodar regionuna fermerleriň protesti barada habar bermek üçin barypdy. Sergey Khazov-Kassiy bu hüjümüň polisiýanyň mehmanhana baryp, olaryň şol ýerde bolup bolmazlygyny barlamagyndan birnäçe sagatdan soň bolandygyny Facebook sahypasynda habar berdi. Azat Ýewropa Azatlyk Radiosynyň prezidenti Thomas Kent öz professional borçlaryny ýerine ýetirýän habarçylary edilen hüjümüň kabul ederlikli däldigini belledi we biz doly derňewi talap edýäris. Bu ýagdaýda yerli polisiýanyň roluny hem üns berilmegini we munyň ortaýatda jurnalistlere garşy nowatdaky jinaýatçylyk däldigine we onuň jogapkärçiliksiz galmajagyna kepil geçilmegini isleýäris diýdi.
Hormatly radio dinleyijiler, siz günün käbir täzelikleri bilen tanış bolduňuz. Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmegi ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosy. Habarlar günneligi gepleşigimizde başlaýas. Eferde siz bilen men Sehra. Aşgabatda süýt gatyk önümleri mart aýynyň başyndan bäri adyndan 20% gymmatlady. Hususy ýetçilikdäki firma eýeleri munyň esasy sebäbini Aziýa oýunlary üçin talap edilýän meýletin maliýe gatançlary bilen düşünýärler. Adatlyk radiosynyň paýtagtda habarçylarynyň berýän maglumatyna görä bu gymmatlama yerli we daşary ýurt önümlerini değişli bolup, olaryň arasynda Türkmenistanyň döwlet we hususy firmalarynda hemde Gazakstanyň we Russiýanyň şirketlerinde öndürilen haritler bar. Meselem şu aýyň başynda 200 gramlyk yerli gaýmak görnüşleri ortaça 5 manada satylan bolsa, häzir ol 6 manada durýar. Yarım litrlik aýran 1 manat 30 tengeden satylýady. Häzir ol 2 manada deň. Yerli peýnir önümleriniň 200 gramy ortaça 7-8 manatdan satylypdy. Indi olar 9-10 manada barabar. Ýatladyp geçsek Aşgabatda adyk haritlarynyň gymmatlamagy şu ýylyň ýanwar aýynyň başyndan bäri inni ikinji gezek bolýar. Mundan odal Aşgabatyň bazarlarynda ilatyň günnelik sarp edýän adyk we senaat haritlarynyň bahasy ýanwar aýyndan mart aýynyň başyna çenli ortaça 50% gymmatlapdy. Bu gymmatlamalar we onuň sebäpleri barada türkmen häkimetleri ýa-da media serişdeleri tarapyndan ilat köpçüligine henide çenli maglumat berilmän gelýär. Emma gurrun edilýän haritlary öndürýän käbir hususy firma eýeleri munyň bir näçe sebäbiniň bardygyny aýdyp, olaryň esasysyny Aziýa oýunlaryna meýletin gatanç diýilip, döwlet tarapyndan hususy firmalara girdilen näresmi salgyt bilen düşündirýärler. Döwlet tarapyndan talap edilýän meýletin gatynç firmanyň maliýe ýagdaýyna görä, firmanyň öz kesgitlenme şuurundäki maliýe gatynçy däl, onuň mukdary ýokurdan berilen görkezme esasynda kesgitlenilýär. Bu meýletin gatynçym diňe bir gezek däl, her bir firma her aý maliýe gatynçyny etmeli. Bu bolsa biziň hem çykdyjylarymyzy artdyryp, girdijilerimizi azaldýar. Şonuň üçin biz hem haritlaryň bahalaryny gymmatlatmaly bolduk. Diýip Aşgabatda süýt gatyk önümlerini öndürýän hususy firmanyň howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde agzalmadylygyny soran ýokary derejeli resmi saýtdy. Onuň sözüne görä gymmatlamanyň käbir beýleki sebäpleri bolsa, süýt gatyk we gaýmak önümlerini harit görnüşine getirmek üçin ulanylýan tehnologiýanyň daşary ýurtlardan getirilýänligi bilen bagly. Gatyk gaýmak önümlerini öndürmek üçin niýetlenýän tehnologiýalar gal bersede haritlaryň zaýasy saklanmak üçin niýetlenen konserwantlary daşary ýurtlardan satyn alýas. Inni ýurtda bir ýyldan gowrak wagt bäri döwlet banklaryna diňe bir şahsy raýatlar däl, eýse firmalar da hatda senagatçylar we telekeçiler birleşigine agza bolup durýan firmalar da puly konversiýasiýa etmek işi barha kynlaşýar. Diýip firmanyň ýokary derejeli resmisi gurrun berdi. Türkmenistanda 2016-njy ýylyň başynda Amerikan dollarynyň nagd satywy doly ýatyrylan bäri ýurtdaky söwdegärleriň we biznesmenleriň türkmen manadyny daşary ýurt valutasyna konvertasiýa etmek düzgünlerini hem ençeme tapgyr çäklendirmeler girdiller. Mundan başy indi bir ýyla golay wagt bäri hususy eýçilikdäki firmalardan we kärhanalardan şu ýylyň sentýabr aýynda geçiriljek 5-nji Aziýa oýunlary üçin meýletin gatanç etmekleri talap edilýär. Geçen ýylyň dowamında bolsa meýletinle aýdylýan bu gatançlar we salgytlar sebäpli ençeme hususy firma öz işini hem togtatdy. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Adatlyk radiosy, hormatly dinleyijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Olimpiya stadionuna atyň boýnundan petli aýryldy. Şu maglumat bilen habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris.
Aşgabatda Olimpiya stadionunyň ýokursyna ýerleşdirilen atyň kellesiniň şekilinden halkaly petli aýryly diýip Türkmenistanyň Kronikasy neşri habar berýär. Ýatlak geçsek Olimpiya şäherçesiniň esasy sport desgasy 45 000 orunluk stadionuň depesine atyň uly kellesi oturdulyp, onuň boýnunyň daşyndanam käbir aktivist toparlar tarapyndan dar agajyna meňzedilen aýlaw ýerleşdirilipdi. Türkmenistanyň Kronikasy stadionuň dizaynerleriniň Aziýada 2017 oýunlarynyň simwoluny, ýagny atyň şekiliniň öňünde öwsýän tasmany, lentany şekillendirmek maksady bilen bu petläniň ýerleşdirilen bolmagynyň mümkinligini öňe sürýär. Her niçikde bolsa Türkmen resmileri eýem urunuşdurulan lentanyň aýrylmagynyň sebäpleri esasanam oňa çykarylan goşmaça serişdeler dogrusyna hiç bir maglumat bermeýärler. Gal berse de geçen ay Prezident Berdimuhammedow Olimpiya şäherçesindäki alınıp barlayan işler bilen tanışmaga baranyna görüňü gidýän atyň şekiliniň üstüne aýratyn durup geçip onuň boýnundan alyjy geçirmegi ýörüýte tawşyrypdy. Häzirki alınıp barlayan işleriň prezidentiň şol tawşyrygy bilen näme derejede bagyldygyny anyklamak başartmady. Ýeri gelende ýatlasak, atyň kellesiniň şekili ýerleşdirilen stadionuň özü hem 2001-nji ýylda gurulup ulanşa berilen Türkmenbaşy adyndaky Olimpiya stadionunyň ýerine bina edildi. Guruluşyna $1 milyon çykdyjy edilen we onu sökmek üçin ýene $100 000 sarp edilenligi çaklanýan bu stadion 2013-nji ýylyň 18-nji dekabryna doly ýer bilen ýegsan edildi. 30 000 tomoşaça niýetlenen bu stadionuň näme üçin sökülenligi we onuň näme kemçilikleriniň bolanyny hakynda resmi taýdan halka hiç hil maglumat berilmedi. Şol bir wagtda atyň boýnunyň daşyndaky petläniň aýrylmagy türkmen resmileriniň Aziýada 2017 oýunlary bilen bagly öňden ikrar edilen taslamalary çalşmagynyň iň soňky ýagdaýydyr. Geçen ýekşenbe güni Türkmen mediýasy Aziýada 2017 oýunlarynyň ýanwar aýynda ikrar edilen we giňden maslahatlaşylan tumorunyň, ýagny tahyýaly ýaşyl renkli alawaýyň diregine täze şekil hödürlenini, bu waka hem özgedegine Türkmen prezidentiniň tumoruň öňkü şekilini tankit etmeginden bir hepde gowrak wagt soň boldy. Şeýle-de ýanwar aýyna paýtagtyň 10 ýyllyk awadançylyk köçesiniň abatlanyp ulanşa berilen bölegi we onuň ugrundaky bir ay ozal ulanşa berilen monument sökülüp ýangadan gurulşyk işleri geçirilip başlandy. Gepin gerdişine göre bellesek, Aziýada 2017 oýunlar bilen bagylykda ýurduň büdjetinden anyk näçe mukdarda pul serişdeleriniň goý berilenligi dogrusyna maglumatlar elýeterli däl. Her niçikem bolsa Türkmen resmileri Olimpiya şäherçesine adyndan 5 milyard dollaryň we täze aeroport üçin 2 milyard çemesi dollaryň karşylananlygyny yglan edipdi. Bu aralykda Aziýa oýunlary üçin adaty işgärleriň hem öz aýlyklarynyň meýletin goşun etmegi dogrusyna prezidentiň ýörüýte tawşyrygynyň bardyk hem aýdylýar. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isteseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk Radiosy ýazyp tapyp bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Habarlar günlük gepleşigimizi men Sahra dowam etdirýän. 1 aprelden başlap Türkmenistan bilen Özbekistanyň serhet ýaky regionlarynyň raýatlaryny Türkmen-Özbek serhedinden wizasyz syýahat etmäge ruhsat beriler diýip Türkmen inisiatiwasy neşri habar berýär. Bu neşriň 27 martda beren maglumatyna görä Özbekistanyň prezidenti Şawkat Mirziýaýew 6-7 martda Türkmenistana eden saparynyň dowamında iki ýurduň arasyndaky ýeňillikli wiza düzgünlüğini gaýtadan dikeltmäge Özbek tarapynyň gyzyklanma bildirýändigini ma'lum etdi. Häzirki wagtda Türkmenistan Özbekistanyň bu teklifini kabul etdi. Emma iki ýurduň serhet ýaky regionlarynyň raýatlary goňşy ýurtda garaşlanyýaly 5 hice günni däli, diňe 3 hice günni galyp bilerler diýip agdalýan neşir Özbekistanyň Harizm welaýaty bilen Türkmenistanyň Daşawud welaýatynyň arasyndaky Şawat serhet geçelgesiniň işgärine salgylanyp habar berýär. Azatlyk Radiosyna bu maglumaty Türkmenistanyň serhet resmilerine hinide çenli tasdiklatmak ýa-da inkar etdirmek başartmady. Emma iki ýurduň arasyndaky serhet geçelgeleriniň
türkmen tarapyndan hinidem ýapyklygyna galýandygyny Türkmenistanyň Özbegistan bilen serhetleşen Lebap we Daşow welaýatlarynyň serhet ýaky etraplarynyň käbir ýaşaýjylary tasdikladylar. Gepin gerdişine görä ýatlasak 2013-nji ýylyň güýdüne çenli Türkmenistanyň we Özbegistanyň serhet ýaky regionlarynyň ýaşaýjylaryna ýeňillikli syýahat mümkinçilikleri döredilip, olar goňşy ýurda her aýda 3 gün möhlet bilen wizasyz geçip bilýärdiler. Bu düzgünüň ýatyrylmagy netijesinde häzirki wagt iki ýurduň serhet ýakalarynaky adamlar şol sanda bir wagtlar Özbegistanyň göçüp gelenler goňşy ýurda geçmek üçin 10 günlük wizany almaly bolýarlar. Bu wizany almak üçin bolsa bir näçe edek Aşgabatda gidip gelmeli. 170 Amerikan dollary möçürnäki tölegi tölemeli we adyndan 10 gün garaşmaly bolýar diýip Özbegistanyň Türkmenistana gelin bolup düşen denanlaryň käbirleri Azatlyk radiosyna gurrun beripdiler. Ýatladyp geçsek şu ýylyň 25-nji ýanwarynda iki ýurduň arasyndaky ýeňillikli syýahat mümkinçilikleriniň gysga wagtlaryň gaýtadan dikeldilendigi, Türkmenistanyň we Özbegistanyň serhet ýaky ýaşaýjylaryna wizasyz goňşy ýurda geçmäge ruhsat berilýändigi habar berilipdi. Emma şondan gysga wagt soň iki ýurduň arasyndaky ýeňillikli syýahat mümkinçilikleri gaýtadan ýatyrylsa-da, Türkmenistanyň migrasiýa gullugynyň Lebap welaýatynyň Serdarabad etrafyndaky we Daşow welaýatyndaky edaralarynyň öňünde serhedin açylmagyny umyd edýän ýaşaýjylaryň uly nowatlary emele gelipdi. 26 fevralda Türkmen inisiatiwasyny neşiri bu edaralaryň öňünde duran adamlaryň aglabasynyň daşary ýurtlara gitmek üçin täze türkmen pasportyny almasy ýanşan Özbek diasporasynyň wekillerdigini habar beripdi. Türkmenistanyň Özbegistan bilen serhet ýaky etraplaryna aýratynda Lebap we Daşow welaýatlarynda 700 miňden artyk özbekleriň, şeýle-de Özbegistanyň Haryzm welaýatynda 8 miňden gowrak türkmeniň ýaşaýandygy aýdylýar. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini gysga tolkunlarda her akşam Aşgabat wagty bilen saat 7-den 9-a çenli 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11890 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Tolkunlarymyzy ýene gaýtalýarys. 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11890 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini dinleň. Gepler Azatlyk radiosy eferde siz bilen men Sultan Atçylowa. Aşgabatda soňky kurulan sowda merkezlerinde sowdanyň pesli baradaky maglumatlarymyz bilen gepleşiklerimizi dowam etdirýäris. Aşgabatyň bagtyarlyk, berkararlyk atlandyrylan sowda we din jalş merkezlerinde sowdanyň juda pesli barada bu ýerde işleýän satyjylardan eşitmek bolýar. Sowdanyň pesliginiň sebäplerini satyjylar ödýän düşündirip bilmeseler-de, olardan käbir maglumatlar eşitmek bolýar. Bagtyarlyk sowda merkeziniň ýerleminde ýerleşen azyk sowda dukanynyň ýapylmagy bilen sowda we din jalş merkeziniň 1-nji, 2-nji we 3-nji gatlaryndaky dukanlaryň sowdasy hem haýallapdyr. Azyk sowda dukanynyň eýesi dukanyny ýapyp gitdi. Indi ýene-de bir telekeçi gelip bu ýerde azyk sowdasyny gurnaýmasa, häzirlikçe biziň sowdalarymyz hem haýallady. Azyk sowda dukanynyň müşterileri ýeterlik bolýardy. Azyk önümler üçin bu sowda we din jalş merkezine gelýän müşteriler beýlek dukanlary hem aýlanýardylar. Azyk sowda dukany ýapylaly bäri bolsa, sowda we din jalş merkeziniň içine girýän hem azaldy. Gelýän müşteriler hem öýleden soň çağalaryny alyp attraksiona gelýärler diýýärmiň. Gündüzlerine ýürütelep dukanlara aýlanyp beren müşteri juda az diýip tatyjy aýdýar. Azyk dukanynyň ýapylmagynyň esas sebäplerini bolsa, sowda we din jalş merkeziniň dukanlary üçin arenda töleginiň ýokardygy bilen düşündirýän tatyjylar hem bar. Arenda tölegleri ýokary bolan üçin her bir telekeçi hem öz namatdarak ýer gözleýär. Ozalky çygyllyk häzirki altyn asr sowda merkeziniň arenda tölegi bu ýerdäki arenda töleglerinden amatlarak düşýär. Ol ýere barýan adamlaryň hem sany artykmajyrak bolandan soň sowdanyň hem ganymatrak bolýandygyny tatyjylar aýdýarlar. Aşgabatly ýaşaýjy 30 ýaşly Kerim aýtmana görä, bu sowda we din jalş merkezinde bahalar juda ýokary. Mysal üçin bu ýerde 10 manada durýan diski teke bazaryndaky altyn asr sowda merkezindäki dukanlardan 5-6 manada satyn alsa bolýar.
Beýleki haretleriň narhlary hemşiler ýaly islendi haret beýleki sowda dükanlary bilen deňeşdireninde bahtiýarlyk we berkararlyk sowda merkezlerinde 30-30 ýaş öterim ýokary, juda bir derurlyk güýe çykaýmasa, ýa puluny gaýgysyz sowaýan adam bolaýmasa, bu sowda we deňjaliş merkezlerinde sowda etmäge gelen alyjaz diýip kerem aýdýar. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Hormat radio dinleyijiler, mehribanda bolunlar. Habarlar günneligi gepleşigimizi Azatlyk Radiosynyň Türkiýedäki habarçysy men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Türk ýük ulow sürüjüleriniň Türkmenistana duş gelýän problemalary. Türkiýeden ýük gatnaýan türk sürüjüleri Türkmenistana hemişe para peşkeş bermäge mejbur edilýändigini öňe sürýärler. Olar Türkmen ýol polisynyň gawat gelen ýerde türk ýük ulow sürüjülerinden 10 manat para peşkeş almak üçin eliniň ellerine ayaman daşary ýurtlaryň öňünde özüni gaty peseldiýändigini aýdýarlar. Türkmenistan'a ilk girişte, gümrükte her şey başlıyor. Ilgiderli ýük gatnaýan türk ýük ulow sürüjüler toparynyň adyndan Azatlyk Radiosy bilen ara gatnaşyga geçip, olaryň Türkmenistana duş gelýän problemalar barasynda maglumat beren, adynyň efirde Murat diýip tutulmagyny isleýän türk ýük ulow sürüjüsi para peşkeş almak üçin türkmen resmiýetleriniň döredýän emeli çäklendirmeleriniň we päsgelçilikleriniň serhetden geçip gümrüge baraňda başlaýandygyny aýdýar. Oň aýtmagyna görä, gümrükdäki türkmen resmiýetleri durly bahanalar bilen ýük gatnaýan türk sürüjülerden para peşkeş alýarlar we para bermeýäniň ýüzüne desereden oklar. Para peşkeş bermek islemeýänler gümrükdäki işlerini etmeýärler. Getirýän ýüküň her fakturasyndan $10 para peşkeş alýarlar. Ama makul ve mantıklı şeyler olsun. Türk ýük sürüjüleriniň aýtmagyna görä, türkmen resmiýetleri gümrükde garaşýan mahaly olara daşaryk çykyp, gawatdaky kafeden çorba iýip gelmäge ruhsat bermeýärler. Daşaryk çykmaga ruhsat berýänlerine de harby başly adamlar olara ýyzarlap, ýygyderli göz astynda tutýarlar. Türkmen harbylar türk ýük ulow sürüjüleriniň yerli halk bilen gepleşmegine, olardan iýmit azyk önüme satyn almagyna ýa-da kömek soraýana ýardam etmäge ruhsat bermeýärler. Yerli halk bilen gepleşen, olardan azyk önüme satyn alan ýa-da kömege mätäşbirine ýardam eden türk sürüjülerinden jerime diýip para peşkeş alýarlar. Şeýlede türkmen resmiýetleri gümrükde türk sürüjüleriniň ulowynyň içinde bolup bolmagyny giýje ünnüz ýygyderli barlap durýarlar. Gelip arabaları kontrol ediyorlar. Şoför arabada mı, değil mi? Azatlyk Radiosy bilen gürrüňdeşi bolan türk ýük ulow sürüjüleriniň aýtmagyna görä, gümrükden bir topar para peşkeş berip çykan madyňa Türkmen ýol polisy gözükçülük nokodyna saklap 10 manat para peşkeş almak üçin durly bahanalar öňe sürýär. Türk ýük ulow sürüjüsi Muradyň aýtmagyna görä, Türkmen ýol polisy para peşkeş bermän dawalaşýan türk sürüjülerden ay bolýala 5-10 manat beräýsene, iň bolmanyny hanyr çilim beräý diýip öz mertebesini peseltmänem hiç tatça görmeýär. Ýeri gelende belläp geçsek, türk ýük ulow sürüjüleriniň berýän maglumatlary we öňe sürýän garaýşlary bilen baglanyşykly Türkmenistandaky degişli resmiýetlerden haýsam bolsa bir kommentariýa almak Azatlyk Radiosyna başartmaýar. Türk ýük ulowlary Türkiýeden Türkmenistana esasanam guruluşyk materiallary bilen azyk kem hojalyk önümlerini daşaýarlar. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Men Aras Perwiş, biz programmamyzy dowam etdirýäris. Birleşen Ştatlaryň Senaty Çernogoriýanyň NATO-ga goşulmak baradaky haýyşnamasyny köpçülikleýin oňlamak bilen onuň bu harby ýaranlyga goşulmagyna ýol açdy. 27 martda senatorlar 97-2 hasap bilen ses berip, uzak wagtlap dowam eden çekeleşigiň soňuna çykmak we bu Balkan ýurdunyň NATO ýaranlygyna agdalygyny ratifisirlemek üçin hepdäniň aýagyna ses berişlik geçirilmegini goldadylar. Geçirilen ses berişlikde bu karara karşı çıkan diňe senator Paul Rand bilen Mike Lee Gotornukly ses berişlik kongresiň ýokarky palatasy senatda geçiriler. Ondan soňra ýaranlygyň 28 agdasynyň arasynda Çernogoriýanyň formal agdalygyny oňlamaly diňe Ispaniýa bolar. Çernogoriýanyň bileşige goşulmak baradaky synaşyklary NATO-nyň günnägora tarap ýaýbanlanmagyna uzak wagt bäri garşy çykyp gelýän orsiýete ýaranyk.
Serbiya bilen goňşy Çernogoriýanyň Orsiýet bilen dil we medeni baglanşyklary bar. Galy berse-de Ors maýadarlary şol sanyna Kreml bilen ýeteşikli milliarder Alek Depreska da soňky ýyllarda bu ýurtda düýpli maýa goýdular. Senatda ses berişlik geçmeden öňde Moskwa Çernogoriýanyň bu synanşyklaryna özüniň bir garşydygyny duýdurdy. Öten ýyl ýurtda döwlet adalyşygy barada edilen synanşyga Çernogoriýaly kanun çykarjylaryň käbiri Moskawanyň ýurdun NATO'ga girmek tagallalaryny başa bardyrmalyk üçin eden synanşyg diýip garaýarlar. Birleşen Ştatlar Çernogoriýanyň haýyşnamasyny köpler goldap geldi. Ýöne soňky wagtlarda käbir synçylar prezident Donald Trump'yň Orsiýet baradaky barajykçy retorikasyna salgylanyp, NATO'nyň ýaýbanlanmagyna bolan goldaw inni gawşar diýen pikirden oguraldylar. Ýöne döwlet sekretary Rex Tillerson senatyň ýol başçylaryna ýazan hatyna Çernogoriýanyň agdalygynyň NATO'nyň maý aýyna planlaşdyrylan samitinden öň oňlanmalydygyny aýdypdyr. Çernogoriýa Orsiýet prezidenti Vladimir Putin'in ýigrenýän zatlaryny edýär. Bu siziň öz liderleriňiz üçin ses bermek bolar diýip Respublikan partiýasynyň daşary siýasat boýunça tanymal şahsiýetleriniň biri bolan senator Lindsey Graham aýtdy. Öten hepden Birleşen Ştatlaryň Ýewropadaky ýokary derejeli harby ýol başçysy general Curtis Scaparotti senatyň komitetine Çernogoriýanyň haýyşnamasynyň reddedilmegi ýaranlyga goşulmaga meýilli beýleki ýurtlara yaramaz täsir eder diýdi. Bu ýurtlar bolsa Orsiýetyň harby agressiýasy bilen ýüzbeýüz duran 6 sany öňki Sowet Respublikasy. Bularyň biri onuň göni harby çözüşine oçuran Gürjistan, beýleki hem fitneçi separatistleriň goldalyan ýeri bolan Ukraina. Gepler Azatlyk Radiosu. Eferde men Şaýmyrdan Ulumrady Kabuldan. Demirgazyk Awganistanda howpsuzlyk şertleri ýaramanlaşdy. Şu sebäpden käbir owalarda okuwçylar üçin mektepleriň gapylary ýapyldy. Hususan hem gyýda okuwçylar mekteplerde bilim alyp bilmeýär. Emma şoňa garamazdan türkmen owalarynda mekteplerde okuwçylar bilim alýar. Gyýda okuwçylaryň mekteplere gatnaýandygyny Demirgazyk Awganistanyň Balx welaýatynyň Döwledabad atly etrabynyň Nagsrabat atly owasyndaky orta mektebiň muallimi Anayatullah Jahatyar gurrunmerdi. Onçalykda ýetkiren ýok. Bizler şükür elhamdülillah türkmen eýli bolup okymana, okutmana şokly görnýär prezidentler hususan şu wagtlarda. Şonda da hem o çetmeçetimizde käpirle bir damlar da partlap, başga işler şoň şekilde wujuda gelýär. Şonda da bilkul dargap ýa öýle däl. Onçalyk gorkyny şükür bizler kom ýörege alanam ýoklar. Bizler şo şagalara talim berişige dowam berýär. Hemmem şagirdlerim hazır. Bu malimlerim şöyle işin üstünde hadru şagalara talim berýärler. Hiç ondan gorkanan ýoklar, gorkan ýörene getiren ýoklar şükür. Ilim bilime türkmenlerem ähmiýet berýär. Hawara şöyle şoňa duýsan ýörsinden şagalanmazam öwrenjek bolup türkmen şagalara we mugallimlerim şoňa şekilde öwretjek bolup köşetýärler o gejesine gündüz edip şoňa barada köp zahmet tartýarlar, zahmet çekýärler. Döwledabad etrafynda okuwçylar üçin ýapylan mektep barmy? Öyle gurrun şükür Döwledabad etrafında yok. Türkmen ilden şikayet. Şol gyýy şagalarda bir dokma dokymaana yarasalar ya şaga götermana her kayıp şolardan kömek almana yaranda öz illemni şonu mektebe uzatmana öýde saklap galaýarlar da. Köşüş bile okuyorlar şagalar. Ähmiýet berýärler da ilim bilime. Türkmenler gyýy şagalaryny kan okutmaýa diýjek bolýarsyň şeýlemi? Onça zihniyet yok şükür okutyorlar. 14-10 yaşta alıp kalıyorlar vaktlarda. Ve yine mektep yapıldı diyen gurrundan öyle malumat Döwletabad etrafına degişli mekteplerden istemem yok, yapılanım yok. Sizin mektebinizde gyýy okuwçy barmy? Gyýy okuwçy bar hawa. Diýen 170'e ýetýändir. Türkmen dilinde okuwçylara bilim bermäge mümkinçilik durdy. Awganistanyň Magarip ministerligi tarapyndan türkmen dilinde okuw kitaplar çap edildi. Hemem Awganistanyň esasy kanununda türkmen dili 3-nji yerli resmi dil hökmünde kabul edildi. Türkmen dilinde türkmen çağalaryna bilim almaga mümkinçilik bar. Türkmen dilinde çağalara bilim bermekde nähili kynçylyga duş gelýärsiňiz? Kynçylyk diýenmi? Şol kitaplar çap bolany Kabulda ol seminar berdi, stade kitaplarını çap menem gatnaşdym da näçe mugallim saýtlar bilen. Şöyle bizler mantıka Döwletabad etrafına diýeli 4-nji sınıfa çeli
kitaplar gelen de olan mükemmel her okuça veriyetin mi on yanda her sınıfta sana koyup 4 bar ya 5 sınıfta şonu şekilde var. Bu ondan yukarı sınıflara hali bilen elimize gelip yetişen yok şu. Kıyınçılık var yine dilinde öğrenalı diyen suratta bir kisan nuska her sınıfta ta şu 4. sınıfta çeli var ondan yukarıda yok. Hormatly radio dinleyijiler, şunun bilen habarlar gündeligimizin şugun kysanyny geçirip gotarýarys.